Forma gatnaşýan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaşlarynyň çykyşlaryna beýik maksatly insanyň arzu-umytlaryny amala aşyrmagyň iň uly güýjiniň saglykda, asudarlykda we parahatçylykda jemlenýändigini tarly. Şu nukdaý nazardan häzirki wagtda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň ählimum parahatçylygy we dostlugy pogtalandyrmakda ähmiýetine uly gyzyklanma bildirilýär. Türkmen milli diplomatiýasyna gazandan üstünlükler bolsa nusga alarlykdyr. Türkmenistan milletler birleşiginiň bütün dünýäde awadançylygy berkarar etmäge önükdirilen tagarlarlaryna işçän gatnaşmak bilen öz üstüne alan halkara borçnamalaryna üýtgüsiz ıgrarlylygyny görkezýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Berkarar watanymyzda wekilçilik edýän ýaşlaryň çykyşlaryna hormatly prezidentimiziň Ýaşlar watanyň dayanjy atly kitabynyň ähmiýeti barada da durulyp geçildi. Munyň özi häzirki forumyň mazmunyna laýyk gelip, saglygy we durnukly ösüşi üpçün etmek arkaly parahatçylyk ýoluny dawaralandyrmagyň sebitiň ýaşlarynyň esasy maksady bolmalygy baradaky umumy pikir döretdi.